Hemmeğe salam, online gepleşigimizde hoş geldiniz dostlar. Bugünkü gepleşigimizde mehmanımız Türkmen bayrağımızı eline götüren ACA organizasyonlarının çempionu Dövletcan Yaxşımuradov. Dostlar, ulara çekmeyen sorularınızın arasında sorularınızı sayladım ve günü Dövletcan'a can edeyim. Esselamu aleyküm. Aleyküm. Dövlet'e qoğumu işler yaxşı mı? Normal, Xudaya şükür, özün neydi? Yuvaş hareket eder. İlki bilen Dövlet'e Mecit adının köp sağ olsun aydyaz. Gepimiz yıkman, gepleşigimizde mehman olunuz için. Ve hemme kimi gıqlandıran soruların biri sizin avtobiyografiyanız. Özün arada qıskaca aytıp bersen. Hemme salam aleyküm. Özüm hakta qıskaca aytıp berjek. Kaçan näme çok как почему. 1989 yılın 22. mayında doğuldum короче. Sporda 6 yaştan karateden başladım qattap. Ondan sonra kickboxing. Ondan sonra 2006 yılda qulluğa gidip 2009 qulluğu tutup 2008'e geldim. 2009'dan Ukrayna'ya qaytdım. 2009'da Ukrayna'ya qaytdım. 2011 yıldan Vuspaya'da başladım. Официально birinci profesyonel bu 2012'de oldu. İşeydim, sportivni karyera başladı. Ukrayna'da, Kharkiv şehrinde. Bilişime göre Lebap vilayetinden, Çercev, Türkmenava şehrinden. Lebap vilayeti şehrin özünden Lenin kolhoz Moltov uçask. Neçe yaşında, kaçan yüreğine çüydün, men bir MMA sportsmeni bolurum deyip? 2006 yıllarda. Вообще, yaşlıktan bartı höves o zatlara düştün MMA çıkıyor. Ona has dövür 2006-2008 yıllarda öğrendi. Seni kim ya da näme höveslöndirdi? Yürüyüp MMA'ya geçmeyene. Höveslöndiren adam ken, kumirle bas şu vaqt yemilanka, imенно гримить edip öğren vaqtları. Естественно, это никому не секрет, bardı. Bäri ondan sonra yine kendi adama köpöldü. Yani aslında bizde abışın bilen her gün uruş boladı. Yaşıyordu zaten. Türkmenistan'da vaqtın haysi ve nirdeki spor toplumları bilen? Men aytdım, karate önkü şkollarda geçerdi, önkü dövrler. Son sport merkezi Gagarin'di. Təlimçilerin kim? Jorik, Akmurat Akiyev, yani Dядялик, Jumakuliyev, Jorakulu, Aliyev var, trenerim sonki vaqt. Familiyası yadımdan çıkardım. Yani Aliyev. 8. sport mektebinde okuduyuz, boyovoy sambo. Onda başlandı, senin bazan udarnik oladı. Получается так. Bizim Türkmenlerimizden has köp gelen soruların biri. Sen UFC'de görmek isteyes, nesip olsa, UFC'ye geçmeye mümkünçiliğin var mı? Ya geçmeye için neler gerek? Не, есть хороший ответ, есть... Нет, есть красивый ответ. Есть ответ еще такой... Прямой. Чисто правдивый. Какой себе? Haysı göğününe makul olsa şanayla? Ну смотри, ikisine матчик. Ilki bilen пока что действующий контракт у меня. Контрактом гуторонок, сентябрьда гутория. Посмотрим. Если до сентября бой будет, иншаллах выиграем, утяс, geçeceğiz.
İli Huday saklasın bolmadı bir zat, onda o galyas. UFC как бы kontrakt eyyam tayindur. Можно сказать, uzun stolda dur. Düştün, neyem şöyle bizim rekord bilen ola alya, hemme zat tayindur. Yöne emma köp zat saklaya. Во-первых, o tayinin kontraktı az. Во-вторых, o üçün zada gitmeli de. Amerika. Естественно, там расходы есть. Yani как бы bizde sponsor zat yok. Men öz gücüme pikirimçe UFC kıyın bolor. Men başarmayan. Так, я уже своими силами все это делаю. Bizde bilen. Конечно, sponsor bolordu. Yani o için baydan çalışmalı böyle. O da bize doğru gelin o. Так что пока öz gücümüz bilen yürüyüz. Baydağı çalışma hiç kaysı pulu. Hiç kaysı zada. Öz gücümüz bilen Kudaycan yol beri oturuyordu, oturuyoruz. Пока что вот тебе правда, красивая правда, вот так. Diyelim. Buysa niyaz. Devletcan, ne boya çıkanda mandraj, korku duygusu oluyor mu? Hemmeden böyle uzun. Şu arada gıyıfka çayıp derken. Kim aytsa bolonok deyip zanş inanıp oturmam. Любой adamdan böyle. Мандраж в каком смысле? Мандраж, главный мандраж adamında утулса, sonra gayak ediyor, kaptallıkla utulmayacak bu mandraж. Но в какой-то мере мандраж güç veriyor. Mandraж kovacak güç veriyor adama. Ne diysem? Şu mandraja sebeple köp zatla adrenalin de o. Adrenalin uraya. Kimde mandraj olmasa can utuluyor o şeydi. Kontrol olan o pikirimçe. Doğru mu? Mandraj kontrol ediyor. Özün mandraj kontroldan çıkarıyor. Yani sen özün şoňa dogurlayan, şo için opt diýip aýdylar. Opty bar, opt ýok. Opt ýok adam bilen çyksaň, gün tapylýar. Ýöne gün topulup fiziki wnosy güçlü bolan ýagdaýynda o ýada wybryс adrenalina bolýar. Opytym men köp boýlarymy görendirim. Men daswaşyny gutary bilýärdim soňky. Ýöne men garaşdym şu ýanky. Всё со временем с опытом приходит, контроль это başarmalı. Näme ýanky testosteron işleýär где-то doly 15 sekundda, 15 sekund 1 minut işleýär. Ondan soň ýanky sen organizm вообще другой гормонзың başlap, ýanky расслабать. Ýanky zat çykman teniňden. Ellerini сбивать edýär, дыханиň öldürýär. Так что diňe с опытом, с контролем это мандраж будет работать. Şo mandraj ilkinji boýlaryňda kölendi we häzirki kemer boýundakylar. Şo mandrajyň näle tapawdy bar? Постоянно şo mandraj. Ütkeşki. Atwesiniz şo başda da şo, häzir hem şo. Men na samом деле boýa çykam sebäbi näme çykan? O da poýsy. Men utulmana çykmaýardym. Men diňe uruşmana çykýardym. Keyp edýärdim şo zaten. Şu uruşmana gow görýän. Men sen aýdýan. Uruşmakdan lezzet alýan, uruşup keyp edýän. На самом деле, yöne как бы uzun poýuz emele geldi. Poýuzdan soň men uzun pikirlerine başladım. Dolgu dumit edip başladım. Do poýuzda boýlarym gör. Poýuzdan soň boýlarym gör. Näle gidip otyr. Doğru. Вот те результат. И чек ответственность болýar, uzun şoň üçin akkuratny işleýän öňke aldy. Ýes poýuz bolmasa, 1 minutiň içinde öňke aldy. Dup, şo gitdi. Kele, İýdiňi pikir eden ok, he? Kariyeraň başynda utan ýerleriň we utulan ýerleriň bar. Şo wagtlar utulandan soň ay şu sport maňa görä däl, inni uruşmasam diýen pikir döredimi? Oňa alyp pikir döremedi. Men aýdýanam, do poýsa maňa razniца ýokdy. Do poýsa men çykmaly, uruşmaly boldy. Men şolay. Вот когда пояс появился, ответственность появился. Вот и всё. Потому что начали уже узнавать, начали, все, что говорить, делать. Уже ты когда медиа личностью становишься, уже там başka hareketler başlıyor. Tanımalı adam bolup başlaganda eýem özüňe atwesdenligiň güýçlenýär da. Конечно, bu sportda по-любому вечно uzayıp bilim ahırı bir gün utulýan. Elbette. Ýöne düşünýän adam bar, düşünmeýän adam bar. O ne дай bog utulsaň, o 100% akkuzyonyň başyň 80% dönýär, всё. Ýatdan çykarmaly da şu zatlar şoň üçin.
Bu dünya bu adama şeyle tak. Hatta bunun arkasında ne turunu, ne situasiyalar var. Döwletcan, bilýänsiň, bu gepleşigimiziň hemaýatgäri Yeni Kapıdaky Fitch House Türkmen taamlarymyz. İnşallah bir wagtlar şo Emeliankadan öň Ivchenko, ondan soň ýene orus sportsmenler daşar döwletdäki şo MMA sportuna gatnaşyp başlan wagtlara da Russiýada da MMA köp ösen okdy. Şu wagt seretseňine aradan 15-20 ýyl geçip Russiýada MMA-ň öseni başgaça eýem kabul edişleri başgaça. Nesip bolsa öser, ýuwaş öser. İlk sorumuz. Karşıdaşlaryň içinde iň kıyny, iň agyr sapernik kim boldy? Iň karşıdaşyň agyry. Hemmesam agyr ýes, честно говоря. Смотря как подойти. Ýöne şonda da badyr biri has agyr bolany, has. Yok. Hemme по тактике näle bolmagy bolsa, как тренера сказали, так и болду. На самом деле. Вопрос не в этом, agyr ýeňil däl. Ýeňil boldy ýani o бой самое лёгкое. Бой самый лёгкий. Вот до боя самое тяжелое. Iň kıyında boydan öň. Şoň üçin biz boydan öňkü rezultat seredýäs. Soňuna däl. Şoň üçin biziňki постоянно работа. Inniki titul, ýagny kemer gorama boýun haçan? Пока belisi ýok. Koronavirus sebäpli. Коронавирус, мен как sebäbim, почему? Вот это я тебе орусча обязательно подчеркни, я это тоже выставлю. Почему? Мне уже менеджер-матчмейкер позвонил, бой предлагают. Но в связи с коронавирусом, в связи с перелетом из нашей страны, пока что не могу ему ответить. Почему? Скажи, это раз. Во-вторых, бой хотят сделать примерно в августе. Я по-любому не смогу, потому что я операцию руку месяцев 2 назад там уже сделал, операцию руки. Локтя. Все вы видели последний бой? Меня сухожилия пришивали, да. И из-за этого пока что я не могу дать ответ. Если сейчас вот в течение нескольких дней ответ будет, я им скажу, боюсь, что я не успею. Мне самому хочется уже подраться, как бы уже, да, финансовое состояние, все там есть. Но, как тебе сказать, посмотрим по состоянию, потому что соперник неплохой, хороший соперник, претендент. Но мне надо к нему хорошо подготовиться. И минимум мне месяца 3 надо. Gizli bolmasa kim bolýar saperning? Это не буду говорить. Şo ýanky diýeniň ýalak soňky boýuňda şo elinde bir travmaň boldy. Это до боя у меня была травма, это после прошлого Travmaň боя. ol belliti, do boýa bolany. Sen boýa çykanda öňkü boýlaryndaky ýaly aktivist görkezip bilmediň şo sebäpden. Ve köpüsi şoňa ýalňyş düşündi, şo köpüsiniň habary bolmady travmaň barlygyny ve şo arada şu wagt gaç aýt geçenme gowy boldy. Köp düşünmesin o ýaly adama näme gerek düşünmeýän. Olar özünde bir çıkıp görsünler. Yo, ona söz ýok. Döwletçan ýöne käbir adamlar sporta hiç kil düşünmese de sen bu ýysancymyz hökmünde sana balet edýärler, düşünýärmi? Olar hiç kil sporta düşünmese de girýärler, seni görjek, şu balet etjekler. Olar ýanky diýişiň ýaly türkmen baýdagymyzy göterýän. Bu ýysanýarlar da ýöne sporta düşünmeýärler, käwat şoňky bir nüanslar bolanda, kysgaça düşündirip geçsen olara hasa manfaat bolýar. John Jones, ýalňyşmasam, sen agramyňda. Näme diýip biljek şo arada? İlk ya soňa ýeteli, soň diýerin. İnşallah, nesip bolsa, ýaxşy niyet ýarym döwlet. Ve diýjek bolýanym, John Jones barada öz pikirini aýtsaň, şo seniň üçin häzir, seniň wesinde şo arada men pikirimçe, men öz pikirimi aýtsam, dünýäde şo wesde iň liderişi, iň bir ütkeşik boy görkezip bilýän. Dünyada şo wesde вообще dünyada абсолютно diýjegim şoňa. Näme üçin ol очень грамотный, феноменальный боец. Näme üçin ol нормальный боец, gowy боец. Так что пока ondan güçlü dünyada ýok diýip pikir edemok. 5 ýyldyza 5 ýyldız diýen.
Kıynama ben özüm hıkmam. Düşmanın keysesin boş olup çıkmam. İyi seyredip kanımlar bardır öğütmem. Denedip yengenler bardır öğütmem. Kare'nin dövletden aydımında pikir ideya kiminkidi. Sen hödürledin bir aydım bana yadalı, men şu aydımda çıkacak ya da Kare hödürledim sana bir aydım yadalı, sen şu aydımda çık deyip. İlki bilen Kara bilen tanışanda men ona jaň edip gürleşendik. Eta şu 2016 16-njy ýylda. Şonda bu hödürlendim. И он сам создал эту песню. Сам сделал, мне понравилось, и мы вот сняли клип. Он молодец, он талант. Ona şeýle bolýar, sen aslında Ukraina başta okuwa gaýdypdyň we şu okuwa gaýdanda MMA sportu bilen gyzyklanyp prof zadyna geçipdiň, dogrymy? No. Ukraina näme okuwa gaýdypdyň? Харьковский национальный экономический университет. Onda eger sen birden MMA sportuna başlamadyk bolsaň, ekonomist bolmaly da. Не, почему? Юридическое бар образование. Не только экономическое. Yok, men diýjek boýlandym. Eger MMA sportu bolmadyk bolsa, sen özüňe näme kär saýlardyn? Он диňe Hudaýjan bile, hiç kim bilmeýär o zat. Почему эгерде? Почему эгерде? Послушай, спорт эрти бирин gutorýar. Men pikirimçe sport gutorsa da men seni başka kärde göremok. Men seni bir tälimçi kökmünde görüp bilerim, bir soветçik. Yine sportda görüp bilerim. Pikirimçe, indi bu meniň pikirim. Sen pikirini bilemok. Hiç kim bilmeýär onu. Türkmen aydınçylardan kim halap dinleýän? Benim dostlarım var. Soprano, Espiter. Son kim var? Oğluna var tanış, yakın katnaşanlarım. Kiçikän nähili çağadyn? Qara boldunmy ýa ýuwaşça bolandyň? Menden akıllı adam yoktu bu dünyada. Kiçikän. Şoň üçin uruşýardyň da. Şeýlerek soraq jadly.comdan. Özüňde iň halamayan häsiýetiň näme? Öz häsiýetim mi? Вспыльчивый. Tiz gahar edýän. Gaharjan. Gaharjan da gahar etmeýän. Şo türkmen dilinde gaharjan diýilýär, birden gahar edip, gahar üstüne hereket Bizle edýär. berýän de gönü. Yok. Gaharjanlyk. O onun üstüne işläp otyndan şundanda her bir erkek bilenmi? Näme diýsem sana? Bu momentde öğrenken gürleşmese bu moment aýdyp, şondan gyska jaýda. Вспыльчивость, да? Gaharjan. O bывает не köp momentler bolýar, что sen gaharjan sırwatsa edýän düşdüň. Aslında meňe serene mene gönü el gaýtaryp bilen, gönü zaýadyp bilen düşdüň. Но опять-таки не всё это время. Если adam sen честиңе, достоинствоңа deyip gep gürleşe bilenmi? O şonda sen maşkalaňa, zadyňa ni za şu sana diýse, onu вспыльчивый bolan. Если öz günäň bolsa, естественно, ýalňyşan adam ýok. Öz owa priznawat etmeli, erkeğin işidir. Biz türkmen, biz Boyun alıp bilmek hava. Inni gızıklı soralarımızın birine geldik de häzirki çempionski boylar. Nime üçün gülüpsen hazır? Sorak interesini şonun için. Tamam. Inni gızıklı soralarımızın birine geldik. Häzirki çempionski boylarında ortaça gonorarın näçe eger gizli bolmasa aýtsaň, ýaşlarynı höweslendirsen? Kontrakt aýdy bilem o. Ýöne kendi. $10,000 töwereginde bu. Soňky 3 boýum 2 boy. Soňky 2 boy ondan geçe. 20'den geçe. Ýöne забывать etme подготовка ondan hem çykýar. Men şon diýjek bolýan. Ortaça bir podgotowka, bir lageriňe taýinlanma, bir boýa näçe çykýandyr? Her boydan boya össe, öň dapysym 15.000, bu sapat 25.000 çykdy. Lageriň Taýlandda geçirýän wagtlaryňam bolýa. Taýlanda gitsen, trenerlere tölemeli, sparring partnerlere tölemeli, doktorlaryňa tölemeli, üý içkiň bar, lekarstwolaryň bar, обследованияларың бар. Общем, aydan geçe. Spokojno. Yanlışmasam, Alavay deyip sport zalyň var, sport klubun var. Yanlışmadın. Yanlışmadım. Eşitişime göre yine birini açmak niyetin varmış. Eýär nesip bolsa bir iki hepde açylar.
Nesip bolsa, bize de ver nesip bolsa mecitiminden bize mağlak geçeli. Şeyler soramız da bizim öz Türkmen oğlanlarımıza, yaş sportsmenlarımıza MMA sportuna başlamak niyeti bolan oğlanlarımıza, yigitlerimize näme maslahatın var? Birja maslahat berjek. Hemmemize, hemme trofka eden oğullar bizim Türkmenlerde hövesi bar, uçmajlanyası bar. Yerden bilenmi? Gıynansam Rusçayı yaman gatı govu çekkelirdi. Aysmanda. Ortasına gelende Rusçayı çekkelir boldu orta gelende. Yankı bara pripyasvadan geçebilen o. Geçebilen o köp. Son üçün aydan. Duydunuz mu gönlünüzü? Şu işle meşgul olacak mı? Победа, поражение, до конца gidin. До конца gitsin. Kim gitse de. Köpsü var. Ken oğlum var. Talantlı oğlum. Ken vardı. У всех разные ситуации. Вот Арсланбат Нуралаев az Türk'te de. Talantlı oğlandı. Вообще идеальный oğlandı. Vaydan süper. Yöne on тормозу yoktu. Он единственное финансовое положение не позволяло ему. Ему надо или тренировать, или работать. Sponsor yok. O работа gitti. Bartı, Rasul dip oğlum bartı. Yedim kendi oğlum, kendi uçuniklerim bartı. Yani köpüsü şu talantlı oğlumla finansal taraftan saklanıp geçebilen noktada düştün. Hazır biri var. Attaev deyip. Nesip olsa 1-2 yılın içinde eşitersiniz onunla. Neyle rezultatlarını. İnşallah. Bu häzirki aydan oğlanlar sen şagirdlerin mi? Bile trenovka edýäňiz. Önkü. Inni häzir mysal üçin sponsor ba diýeli, pul ýagdaý narmanja diýeli, erwet däl diýeli we şu sportda öňden bazasy ba diýeli. Sportsmen olanlarymız MMA-ya geçjek bolsa, şolar başlajak bolsa mysal üçin sen ýanky alaway lageryna ýa ýene şonky alak seniň maksagatyňa görä sen bilen habarlaşyp senin indi näme bolsa da bunuň ýoluny bilýän, bilmedi adam üçin birazjyk yankı dişimde kıyınarak. İlki başlasılar kömek etmek o men borcumu. Minnettar. Hemme Türkmenlerimiz adından minnettarlığımızı bilirim. O aydan niyeti bar olan men borcumu. Men özüm kömek eden görkezem paskazat ediyorum. Glavny bizim oğlan köpüsün probleması bir-iki vaçıkya horoz yalçı işi başlarlarsa. O tolku yok. Meslekte звёздный bale bizimki köpüsü götürebilen o. Sonuçta işi başlayalım. Главное, hemme sportsmene kime ilki bilen уважение. В первую очередь ula, kiçe, özüne. Da, sila, hormon. Bir-iki boy bilen utanın tolku yok. O çempion titul, men aldım titul, men şundan korkyan. Hudaycan diyen hiç kaçan pazvalet etmedi men boynum. Şöyle trenerlerim kaptanmay. Niday bak bir gördünüz kelle maç deyip koyarım diyen. Özüm şoma da prидерживаюсь. Ova köp sayda devlette sen bu statusun diye şon sahrana borot özüne beyik alı bar diye. O hemmemizden bir Allah'ın aşağında öğrensin. Näli beyik Allah'dan başka beyik adam yok. Beyik zat yok. Beyiksizdin Allah yarışır. Ova. Diyemem beyik. Bugün men bar, ertirmen yok. Bu sport временный. Yöne arkanda näme diýip aýdýarlar soň. Ila bu ulumsy diýerler. Ila bu gowy adam diýerler. Sada öz oğlanlar. Я предпочитаю, чтобы men tanaman durup, öýdekler hormat köpse diýär düşsün. Men tanamaýarlygyny hormat bar. Owa bu taýda, конечно, EJKK'mgam köp eden işleri bar. Воспитание зат. Ну, единственный совет не выёживайся, короче. Sada boldy ýa. Özü bolsun. Каким ты был, смотри, есть такая поговорка, не забывай никогда, говорит, кем ты был. Не забывай никогда, кем ты сейчас являешься. И не забывай никогда, кем ты можешь быть. Kim bolup geçenini, kim häzir ve kim geleceğini unutma. Şomanyny ver ýa-da. Конечно. Yöne bir zat aýdym biziň oğullara, en köpüsü men zatda kiminde iste dinlesin, dinlemesin. Главное, birinci oçur yalan söz geplemeliler.
Birinci oçur bitti chestni mi? Ölecek atacak bolsalam chestni bolun. Kim bolaysın? Yön chestni bol. Erkeğe yaraşar chestni zat. Chestni sper oçur. Sen için güç nämede? Herkil ait bola bu zat nämedelerini. Ýöne mesela güç diýen zat aýtjak nämede? Akrujenýaňda, öz inamyňda, ýüregiňde inam, simýaň, akrujen diýerim, şu simýaň, ejek kakaň doganlaryň. Başga akrujen dostlar aýdamok. Simýaň. Ruhun, karoçe, güç. Ruhun belent bolsa, güýjüňden böyle. Doğru kinoda doğru aýdylan. Filosofiýa däl. Hakykatda pravda. Hakikat nämede? Hakikat Hakikat tap bilenmi hakikat? Her kim için özünün hakikati var. Ve biz her kimin pikirini ütketmek zadında değil de nifpravi biz pikirini ütketip bilmeyiz adamın. Her kimin özünün pikiri var, her kimin özünün pravdası var, hakikati var. Böyle. Sen yani köp ağda geçtin sözde durmak, erkek zat. Sen 3 söz bilen, sen üçün erkek diýilende 3 söz bilen erkek diýen sözüm düşündürüp geçsen bize. Hay bay. 3 söz bilen mi? 3 söz bilen. Men oňaly filosof däl de 3 söz bilen aýdar. Onda sözleme bağlı. Erkek diýeniň sebebi ilki bilen hakyky spravedliw bolmaly, hakykatly bolmaly da. İkinci bilen hormat etmeli eje kakaňa, öýüňdäkilere hormat. Üçüncü bilenem erkek ýigit erkek bolmaly. Men sana 3 sere soňkysa men sana 3 sözlü erkek ýigit erkek bolmaly. Eğer bolmaly da. Erkek ýigit erkek bolmaly şu. 3 sözüň sana şu başly. 2020-nji ýylda ve 2020-nji ýyldan soňky maksatlaryny kıskaça aýdyp berseň, eger şeýle planım bar, şul ýylda şeýler, şular ýaly planım bar diýip. Eger bar bolsa planım. Şu ýylda niýetim jaý almak. Bolwa. Jaý alyp jaý göçmeli, alaçy ýok, uzun 31 ýaşda şu ýyl. 2020-nji ýyly. Köpsi baydyr öýtýär seni. Döwletçan. Näme üçin men bay? Baymy? Göwnüm baydy. Yok, men bay adam. Näme üçin? Näme üçin oňaňda diýmelde? Конечно, bay. Vapora sonda däl, baylyk näme finansiýa tarapdan hasaplanýar. Şon diýjek bolýan. Baylyk näme seň üçin? Men eger de sana bay bolsam, men bugunja günde millionerim bolmaly adam. Eger şu finansiýa tarapdan almaly bolsa. Men sana şonu aýdaýyn onda. Baylyk näme seniň pikiriňçe? Baylykmy? Kimin pikiri baylyk näle diýilýär? Sen pikiriň baylyk näme? Men üçin baylyk şu men daş döwrümdäkilerin jan sag bolsa, şu nesip bolsa men toy etsem, çağlarym bolsa, meniň üçin şo baylyk şo. Indi men pikirimçe aýdam, baylyk näme? Hudaýjan Allahan köp görmesin. Men nämeni istesem Allah Taala berip otyr. Ondan başka baylyk barmy? İsteň edip otyr. Etaraz. İkinci bilen ýene dapalny için aýdan. Ene atan öýdäkilerin jany sag bolsun. Çağalaryň jany sag, öýdäkilerin jany sag. Näme biz şuňky güne baylykda näme iýjek bolsak, näme içjek bolsa elimiz ýetse. Doğrumu? Men o finansiýa baylygy goýup toluk näme? Gerek bolsa haýşeden Allahdan kömek edýär. Gerekler bolsa gerekde. Barına şükür edip Şoň üçin bilmek baylyk, baylyk finansiýa gerek zat, wapros onda däl. Конечно. No. Men sana ýan kaýdan atsam, birinji oçur. Diňe dowa dile etmeli, Hudaýjan hemme zat berem. Mene bar baylyk şu. Jan saglyk hemme zat goşup aýdanda. Hemmesiň jan sag bolsa, ýakynlaryň wapşy
Parahatçılık bolsa hemme zat şonda normal. Biz baylyk diýäs adamlaryň köpüsi parkadan ýolda iýmän çöregi ýok. Bar o däl, kän dünýäde. O sen şo bir gece gelden soň eline haça bir çörejik berip gör. Pizzajyk alyp berip gör. Yok. Pizza alıp vermedin. Yo. Yiyenim bilen paylaş gördüm. Alyp berip gör. Şo adam özüni näle çüstüt edi. Şu kakoy doly sekund. Düşdün. Da şoňa da razı adamlar köpse. Şoň üçin bize greh жаловаться, что baylyk saylyk. Hudaýa şükür hemme zat normal. Barına şükür et bilmeli. Barına şükür etmeli. Indi iki variantlı sorulumyza gelýär. Men soraýan, sen iki variantdan birini taýlaýan. Mercedes, BMW. Mercedes. John Jones mu ya Israel Adesanya? Kim o ikinci Disanya? Ha, yok. Yo, Israel Adesanya. John Jones, конечно. Habib mi ya Justin Gage? Habib pikirimçe Ali. Boks mu, görüş mü? Görüş. Tevletçam, yine iň asnavnoy datlamydyň biri. Mejetim agdalarına we özüň sen fanlaryna, seni goldayan türkmenlerimize näme dilegleň, näme arzularyň bar? Какие пожелания есть? Хочется сказать всем, чтобы в первую очередь, опять-таки, повторяюсь, уважать самого себя. Öz-özüňize hormat edin. Öňüňizdekilerem hormat edin. Birinji очередь. Galan zat özü gele. Sağlık естественно, само собой. И özüňize bir цель goýduňyzmy? Доводите до финишной прямую. Не обязательно быть первым, не обязательно быть вторым, можешь быть последним, но sen şota yettin. Fakt, finişe barmak. Нет, не в том дело ты первый, второй, нет, barmalı. Вот и все. Maksat koydun mu şoňa yetmeli. Конечно. Döwletçam, ýene bir gezek. Mejetim adynyň saňa köp sag bolsun aýdýar. Owa nesip bolsa ýene seniň ýeňişlerine garaşýar. Sen täzeliklerine garaşýar. Hemme türkmenleriň adyndan aýdýan. Hemme mejetim agdalarynyň adyndan aýdýan. We nesip bolsa şey dip indi köprek efire çykyp durar, täzeliklerin bolsa biz bilen paýlaşyp durup, agdalarymyza da täzeliklerin bilen begendirip duraly. Sonra olam emmesini tutardym bırak. Özüňe gowja seret. O öňdäkilere hemmesine salam aýt. Bizem senden diňe o buýsan ýazda, brat. Buýsan ýaz. Спасибо. Спасибо. Özüňe gow seret, görüşýänçek. Hemme türkmenlerimize de salam aýt. Валя, салам алейкум всем. Всем удачи. Давай. Şeýlelik bilen dostlaryna gepleşimiziň soňuna geldik. Döwletçi Instagram'y goýup geçerin, geçip goldap agdap bolup bilersiňiz. Özüňize gowja serdin, like, tesir ýazma unutma, agdap bolmak bolsaňyz agdap bolun. Hoş, sag bolun.